Hemen salam dostlar. Bugün biz siz bilen YouTube'da nädik kanal açmalygyny öwreden. Video başlamak kaksada bir sağ olsun ama sebebi kanalla illa da etdiniz. Şoň üçin sağ olun. Ve men size bir haýyşym var. Men YouTube'da ikinci kanalımı açtım. Türkmen oyunçusu diýip şoňa da agza bolan dostlar. Linkini aşağıda koyun ve video başlamanka şunyaly go videolar yine gelir ya, like koy, kanalıma agza bol ve näme soraň bar bolsa kommentarýa yaz ve video başlaýar. Ne şu kaptalı kakartık duruşan basýaňyz, şöyle basýaňyz bolýan. Ne şunu accountlaň çykýar. Şu taýda ýene täze account öğretýän şoňa da basýaňyz. Ondan soň şu her gerek basýaňyz, ýani moý kanala gireňiz. Ondan soň şunu ýalyp koýlar. Ondan soň sözdaç da adyny yazýaňyz. Mesela täze kanal, sözdaç kanala basýaňyz. Ondan soň kanal döretilýär. Ondan soň nastroykasy bardyr, şoňa basýaňyz. Ondan soň bärdine şu kanalyň hakkynda ýazyp bolýar. Benim kanala hoş geldiniz. Ok. Ondan soň sizin agzaňyzy şeýtýanyz bolun görkezanok, şeýtýanyzdan görkezýär. Ondan soň ne surat doýmany öğretjek, ne şördeni. Şördäki basýaňyz bolýar. Sonra suratlar çykýar. Neden şunu koyalım? Hazır koyulsun. Hazır yıkanın şurada. Şurada çıktı. Böyle kanal derecinde ne Murat'ımdan bak. Aytışmaly men YouTube'da ikinci kanalımı açtım. Şoňa dostlar haýyş agza bolaýyn. Linkini aşağıda koyun. Ve ne şu Tom Tutorial'ça 60 agza ýeter. Şoň üçin kanala hukman agza bolun. Ve näme soraň bar kommentarýa yaz ve şuňa go videolar gelir ýaly. Video like koy. Ve hemen de sağ olun.